Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men Cuma Safar Türkmen. Bugün ne sebetse köp adamların soran sorularına cevap bolýar. Türkmenistanda nätip miting etmeli? Mitingde näil hareket etmeli? Nädip Türkmenistanyň prezidentini aýryp ýerine demokratiýalyk ýol bilen täze prezident saýlamaly? Nädip kansyz, uruşsuz hiç kimin burnuna kanatmazdan Gurbanguly Berdimuhammedowy işten ayırmaly diýen soralara jogap bolýar. Miting hakynda bolýar. İnşallah. Türkmenistanyň adamlary, kahramanlary, batyrlary ýakynda Türkmenistanda miting boljak boldy. Bu gowzat. Özü hemme demokratiýalyk döwletlerde miting geçirilýär. Mitinglere ruhsat bar. Parahatçylyk, dinçlik, kansyz, uruşsuz mitinglere ruhsat bar. Miting protestolaryň özür belli maksady bolýar da. Türkmenistandaky boljak mitingin maksady näme? Birinji maksady Türkmenistanyň prezidentine Gurbanguly Berdimuhammedowy aýryp ýerine saýlaw ýoly bilen täze prezident saýlamaklyk. Özü Türkmenistanyň hem kanunlarynda proteste geçirmäge, miting geçirmäge ruhsatlar bar diýip goýulan. Ýöne ruhsat bermeýär bar bilen. Şonuň üçin ruhsat aljak diýip wagtyňyzy geçirip oturmaň. Bar ruhsat bermeýär. Şonuň üçin ruhsat almazdan hareket edilýär. Mitinge çykjak adamlar şu saatlar gowy bilmesi gerekki, birinji ýerde Türkmenistanyň ýaşlary, Türkmenistanyň batyrlary, gahramanlary jemlenişmäni, birleşmäni, toparlanmany hemde bir adamy diňläp hareket etmäni öwrenmesi gerek mitingde. Şoň ýene bir zady bilip almak gerekki, Türkmenistanyň prezidentini Gurbanguly Berdimuhammedowy häzir gorýan organlar, silavikler, güç işledici organlar 3 bölekden ibaret bolup durýar da. Birinjileri şu bizim bildik polisiýa diýe ýa-da milisiýa diýerler. İkincisi wayenliler. Üçüncüsü meheme, owasevet ýa-da hakimler, şonda şugulçular bolup hareket edýärler, olar işleýärler. Eger mitinge çykan adamlaryň sany 5000'den az bolsa, onu hökümet olary izne gaýtarmaga, korkuzmaga, ürküzmäge, wagda berip, ant içip olar dagatmaga hareket edýär. Hem de aýdýar ki, näme probleminiz bar? Özümüz prezidente aýdys. Näme probleminiz bar? Özümüz çözüp berýäs diýip ýalandan sizler izine gaýtarmaga. Ya olmasa da bolupdyr bugün miting geçirmäň, aýyň palany güni miting geçiriň. Şoň ruhsat berilýär. Ruhsat diýip ýalandan kagyzam sizlere bermekligi mümkin. Şonu aldanyp kalmaň, o zatlar bolmaýar. Mitinge çykandan sonra iza gaýtmak bolmaýar. Iza gaýtsaňyz juda hata bolýar. Bizim halkymız juda sagda da, şoň üçin mitinge çykmalsyna çykýar da, ýöne mitingde näme etmelisini, nädip dowam etdirip gitmesini bilmeýär. Şonuň üçin häzir men size aýtyp berjekki, mitingdäki etmeli hareketler nädip hareket edilýär, näme zatlara dikkat etmeli, şu zatlary bir sizlere bir sada dili bilen aýtyp bereň size. Ýatlap alyňlar, diňläp alyňlar, ýazyp alyňlar inşallah. Şu mitinge çykandan sonra adamlar özüniň talaplaryny aýdyp, sabır edip, korkmazdan, ürkmezden, alwyramazdan, gaharlanmazdan, sögülmezden durulýar. Şu Gurbanguly Berdimuhammedowyň istifa etmesini, şu çykyp gitmesini Türkmenistanyň kanunlaryna şoňa barakelligini talap edip durulýar. Eger mitinge çykan adamlaryň sany 5000'den köp bolsa, 8000, 10.000 adam bolsa, onda Türkmenistanyň organlary, silavikleri 3'e bölünüp gidýär. 3'e bölünüp gidýär. Birinjileri mert oglanlar, halal oglanlar. Bular halk götürülen mahalynda birden sırazy näme diýär? Halk tarafa geçip alýar. Aýdyk men halkymy satmaýan, milletimi satmaýan, dinimi, dilimi satmaýan näde halk tarafa geçip gidýär bular. Mertler bolýar şoňa. Hemme wagtda bar, häzirem bar şoňa Türkmenistanda halal işleýän, ata-babasy belli bolan oglanlar bar. İkinci bölek gorkaklar bolýar. Gorkup halk köpörlü bererse
Korkuya da halk tarafa geçip gidiyor. Çünkü adamın canı şirin mi oluyor da, mung bolsa da. Üçüncü bölegi galiye bu cinayetkar toporlar, cinayet işlen orgunlaqı, hasatan yukarı vazifadakiler kolay geçmiyor halk tarafa. Çünkü geçse cinayetleri var. Näme bolar hadip olaram korkuyor. Halk soň bize problem olmaz mı hadip. Geçmeyin ise halk köterilip bari oylanıyor da buların iki çıkalıgası galiye. Ya kaçıp gidiyor Gurbanguly bilen birlikte, ya olmasa näme Gurbangulyny tutup bermeli. Şonu bilip alыңlar. Şoň hiç gaýgadyp oturmaň. Halk 8 000 10 000 adam köçe çyksa boldy. Gurbangulynyň ýanyna dururlar özleri. İki bölünip gidiyor da halk tarafa geçecekler. Halk tarafa geçiyor. Gurbangulynyň ýanyna galjaklar. Gurbangulynyň ýanyna galýar. Türkmenistanyň taryhynda hem öňe şu mendeş protestler, demonstrasiýalar, mitingler bolan. Mesela 95-nji ýyllarda ýalňyşmasam, şu Aşgabatda Hitrovkada bolan. 1500 adam çıkan. Ya bolmasa Gazawjokda da bolan bilen bolsaňyzlar. Adamlar çıkan. Ýöne bularyň sadalygy şu ýerde bolan ki, bulara hakimiyet golay aldap buldap and içip bulara izine gaýtaryp goýup berer. Boldy, vay problem näme, muny çözüp berýäs. Biz hem türkmen, biz hem musulman. Biz hem siziň ýanyňyzda, biz hem halk bilen bulary aldap goýup berende, soň bularyň baryny toparlap käbirlerini gamap, käbirlerini öldürüp, käbirlerini azap berip soň galmaz etip taşlady. Eger şu ýakyndaky boljak mitingde hem şu medeş hatalara düşmäň, aldanyp galmaň, hakimiýetiň sözüni hiç dinlemäň, hiç kim dinlemäň, diňe özüň lideriňe, özüň şu mitingçileri dinlep hereket etmek gerek. Eger şu çykjak miting hem eger şeýdip pulu zada ya bolmasa wadalara aldanyp galsaňyzlar, ýene 20-30 ýyl galyp gidýäňizler. Şoň üçin halkym dikkat edeliň. Gurbanguly Berdimuhammed gitse boldy, pulam bolýar, malam bolýar, hemme zat bolýar inşallah. Öý. Hemme zatlar sizlere özü taze bolan prezident, saýlaw ýoly bilen prezident hemmäňizde şu kahramanlara, batyrlara ömrüne yetjek, bala çagasyna yetjek mal, mülk, adawra hemme zatyňyzy berýär. Mitinge barallar, mitinge çıkan adamlar şol ýerde, mesela mitinge çykdyňa, mesela oblastlarda bolsun, ýa-da şu paýtagtda çyksaňyzlar, näme bir ýere jemlenişip, ştab gurup alyp, şu ýerde özüňize bir lider saýlap alyp, şu adamlaryň içine geplen adamlaryň bir akylly adamy saýlap, ýürekli adam saýlap, şonuň gefini dowam ettirip ýanyna goşulyşyp durmaly. Mesela çıkandan sonra, mitinge çıkandan sonra 3 gün mi galyp gidilýär daşarda, bir hafta mı galyp gidilýär, şoň üçin çıkan yerlerinizden biraz dikkat etmek gerek. Mesela baran yeriniz adamla toparlandı. Su var mı? Kölege var mı? Tuvalet problem değil mi? Şu zatlarına da dikkat etmek gerek. Mitinge çıkan adamlar. Çünkü gerekli zatlar da bular şu yerde. Anne, içeride miting bolup duran mahalda daşarda opozisiya şu muhalefet özleri koordinasiýany sowet kurup bütün dünyaya habar vermesi gerek. Pasolstwalara, ona, insan hukuklaryna, şoňa daşar döwletlere habar berilýär ki, aýdylýar. Türkmenistanda miting boldy, şoňa kömek ediň, şonu hökümet atyp taşlamasyn, öldürüp taşlamasyn, halk özüniň talaplaryny aýdyp çykdy diýip habarlandyrýar. Şoň hiç gaýgadyp oturmaň. Türkmenistanda adamlar mitinge çyksa, bütün dünya özü habardar bolýar. Çünki o ýerde pasolstwalar bar. Hasatan Türkmenistanda onun ştaplary, zatlary bolmasy gerek. Şu daşardaky mitingçiler, daşardaky opozisiya liderleriň etmeli işi. Şoň üçin daşardakylarym juda важный. Koordinasiýany sowet kurmasy. Indi maşallah bu işi bizim opozisiýalar öz koordinasiýany sowet kurup goýdurlar öňden. Belarusiýada dünkü güni kurdular. Şoň üçin opozisiýa da gerek, muhalefet hem gerek, lider hem gerek, koordinasiýany soweta dım gerek inşallah. Egerde polisiýalar gelip şu adamlar, şu mitingçileri 5-6 adam alyp gitse, şu ýerdäki ştab başlygy, şu mitingi upravlýat etip duran akylly lider agalarymız ya ejekelerimiz, şu ýerde kim baş bolsa 400-500 adamy goýup berýärdi. Şu alyp giden adamlaryny, polisiýa alyp giden adamlaryny näme çykarmaly baryp. Çykarylmaly. Mesela geldi de 5-6 sanagyny alyp gitdi polisiýa. Şonu
400-500 adam cem bolup barıp şu polisiya düşeni, şu polisiyany orap almaly, ya prokuratura alkisa şu prokuratura orap alıp şonu çıkarmasını talep etmeli. Miting wagtynda miting başlat diýelim. Miting gidip dur. Sen öýüňe ya olmasa bir yere gidip kalmaň, ayrılıp kalmaň. Tek bolup kalmaň. Şu gruppa bolup keziňler. Çünkü eger öýüňe gidip kalsaň, men çay içip gelen, barıp bir suwa düşüp gelen diýseň, öýüňe baran ýerine toparlap alyp gidesen, şo ýerden tutup gidiyorlar. Eğer öýüňe barsaňam seni bilen bizim en atalar näme? Jany oğlum mitinge çıkma dip özü en atan özü tutup ayagyny baglap koymaktan hem gaýtmıyor bizimkiler. Şoň üçin mitinge çıkdyňyzmy iziňize gaýtmaň, toparlanmaň, ya olmasa kaçıp gitmeň. Miting bolupdy, görseň polisler köpelip başlady. Birde yarımları aňyrdan gelen polislerim ýokary pustoy patron atdy birde yarım dälleri. Korkup kaçıp gitmeňler. Öz şeýit korkuj jok bolýar, aňyrdan gelen polislerim, gurban bolan gitlerim, şo pustoy patronlary atyp, eýtaş dip, ya olmasa aňyrdan gelen polisleriň içinde şo mes spesial adamlar bolýar, gelip urýar özü provokasiýa etmek üçin. Sizler ona alınmaň, berilmeň, ya olmasa da kaçıp gitmeň. Eger kaçıp gitseňiz, Allah korusun, miting taşlap kaçıp gittin, bar bilen 1-2 günden sonra sen öýüňe polisiýa meheme gelip tutup alyp gidýär seni. Alyp gidip sutlap basyp goýup berýär. Sen aýtsaň ki, men söwmedim, men diňe bardım, kyzyk gördüm. Diýseň, bar bilen sana dinlemeseň boýnuňa ýyl basyp goýup berýär. Çünki konstitusiýany düzüme garşy çykdygyny, ýani madde bilen basyp goýup berýär, şo owadan epede öldürüp goýup berýär. Şoň üçin eýle ýapmaň, mitinge çykdyňyzmy boldy. Siz hak ýoldasyňyz, halal ýoldasyňyz, hak bilen bir boluňlar. Şunu bilip alıňlar. Şu talap etip durup berýäňizler şo Gurban Gulyň gitmesini, hemde adamlar daşlardan köpelip bar bermeli şo ýerlere, jemlenşi bermeli. Näçe köp bolsa şonça köp bolýar inşallah. Bunu düşündüňizler inşallah ha, şeýtip miting etmesini. Inni bir saatma mümkin, bu gowda, ýöne adamlar nätip toparlaýas, nätip biz çykýas diýse, men inşallah matematik miting nätip edilýär diýeni soragyna jogap bereň. Nätip adamlar toparlanýar. Nätip birleşmeli, nätip adamları oyatmaly, bizim dilimizde aýtsak. Mesela bizler dost hereketi bolarak halkymyz bilen Türkmenistanyň halk herekete tutduğunu aýtdy. Şolary hem aýtdy miting hakkında maşallah. Özü bizim tarihimizde hem öň miting bolan şolmaýar. Ady miting däl-de, düşmana garşy hereket ederler. Mesela tarihte Köktürklerde atamız Kutluk Han, İlteriş Han hem şeýtip adamlar toparlan. Nädip? Her bir adam özüne yakın adamlardan toparlıyor. Özüne yakın bolan agası bolsun, inisi bolsun, ayalı bolsun, ya olmasa daýysy, ýegeni, amjasynyň oglary, duwar adnoýlar, gewleri bolsun, özüne yakın adamlar toparlap, birleşip, köpelip, näme diýär? Hereket edýär. Şonda Kutluk Han hem şeýit özüne yakın bolan adamları toparlap, şoň diktatora garşy, zalyma garşy hereket eden. Bu herekete Bozkurt hereketi, ya olmasa näme? Köktürklerde Kökböri, ya olmasa da Kara Kaskır diýip aýdylýar muň adyna. Şu tarihte eden, Köktürklerde eden Kutluk Han, İlteriş Han hem eden. Çünkü öz yakın adamlaryň, aga inileriň, daýy egerleriň seni satmaýar da. Emmani uzak tanış bolan agalar, yakın bolmaty agaýlary çağırıp bolmuyor bu herekete. Mesela sen jemlenşek bolupdyň, diň özüňe yakın bolan agaýlar çağırýar. Aga iniňi, doganyňy, gardaşyňy, daýy egeniňi, çykallaryňy, gewleriňi çağırýar. Yakın bolmadyk agaýlaryň çağıryp bilmeýän. Bilýär, bar bilen mitingde görüşüp beren öňe şu gizli herekete çağırylýar. Mesela bir saýtýar ki, meniň klassdaşym, owadaşym, armenskim, tiredeşim, taýpadaşym, ziyomum dip mitinge çykýas. Yakynda hereket edýäs dip aýdylmaýar. Çünkü satyk goýmaklygy mümkin. Hazır görtüň Türkmeniň içinde hem satyklar köpelip başlady. Hani bir saýtma mümkin da, hani agaň iniň daýy egeniň satmazmy seni diýseň, inni eger daýy egen satsa, agyny satsa, onda bu dünýede ýaşap oturmak gerek däl da. Onda bu dünýede şu gul bolup gezip bermeli. Bu dünýede onda näme? Daýy egeniň öz agynyň seni satsa, onda bu dünýede ýok bolup gidip bermeli. Onda bir millet geregi ýok onda. Türkmen diýip ýaşap bermek gerek däl. Eger agynyň daýy egeniň seni satsa. Şoň üçin bir herekete, şu bolja herekete birinjilerden bolup özüňe yakın bolan agaýlaryň çağırýar. Mesela bir aktivist özünün yakınlarından 10 adam toparlasa 10 maşı oluyor.
Eğer şu 10 adam yana 10 maçta burada sen 100 başı bolýan. İnşallah. Şeydip mitinge çıkanlar özüň demokratiýalyk hak hukuklaryny talap etmek hakynda düşündürýän, aýdýan, şeýdip bir bolalyň, beraber bolalyň, şeýdip zalymy aýralyň diýip hereket edilýär. Hemem haýsy bir lider mesela şu içinde haýsy bir lider şu mitingde bolsa hemme şu adamlar dinläp öwrenmeli. Şu aýdylan mahaldan gowy pikirleşse şonu dinläp alyp şu hereket etmeli. Halk bilen birlikde hereket etmesi gerek. Şu mitingdäki lider hem. Hemem Muhammed Peygamber hem şeyle yolu saylap alan mesela. Kur'an'da öz Allah azze ve celle aýdy ki, mümin musulmanlara Muhammed aleyhisselam aýdy ki: "Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhel muddessir" diye. Ey elbisesine, donuna, libasına oranyp yatan zat diye. Muhammed aleyhisselam şu donuna oranyp yataýaka Allah azze ve celle şey diýip hitap etdi ki: "Kum fe enzir." Yerinden tur ve halkına duydur, halkına yeter, halkına düşündür diye Allah'ım. Muhammed aleyhisselama düşündüren. Muhammed aleyhisselam, ya Habibim, ey peygamberim, yerinden tur, oranyp yatma. Tur yerinden tur, halkına düşündür, milletine düşündür. Dip aydan. Çünkü biz hem yatıvermezden, başımıza oranyp yatıvermezden, yerimizden turup näme? Muhammed aleyhisselamın yolunu, ata-babamızın yolunu devam ettirmemiz gerek. Ondan sonra Muhammed aleyhisselam turup özüne yakın bolan adamlardan davet etip başlan. Mesela birincilerden bolup Hazreti Hadice enemize, sonra Hazreti Ali'ye, sonra Zeyd bin Haris davet edip harekete başlan. Bir adamdan başlan İslam dini. Hazır 2 milyar musulman var gözde. Şoň üçin biz hem öz yakınlarımızdan başlap harekete, mitinglere çıkıp başlasak köpelik gidýärmeňiz. Allah öz bereket berýär. Hemen soň Allah azze ve celle aýtdy ki, ýene hem aýtdy ki: "Ve enzir aşiratekel aqrabin" dedi. Yakın bolan qarındaşlaryňy, näme? Yakın bolan qarındaşlaryňa düşündür. Aňlat diýip hem näme Kur'an indirdi. Görýän Kur'an-ı Kerimde de birincilerden bolup yakınlaryňa, özüňe yakın kan qarındaşlaryňa, kardeşlaryňa, aga eneňe, dogan ýarlaryňa näme dilen eken? Düşündürülen eken çağırdı. Cüneyt hanım şeytti. Özüne yakın bolan adamları, özüne iň yakın bolan ağaylaryň içine birinci ham boldy, soň Cüneyt ham bolup harekete başladı elhamdülillah. Hemen şu miting gitdi, şu talaplary näme etmeli? Gurbanguly Berdimuhammedow gitsin, yerine demokratik ýoly bilen prezident getirjek diýip hareket edilýär da. Şu mitingin içinde birisi geldi de aýtdy ki, boldy diýdi, durun diýdi. Mesela Gurbangulyň özüne gelip gepleşip bilmeýär halk bilen. Şoň öz bulygyny goýup berýär. Geldi de aýtdy ki, Gurbanguly Berdimuhammedow işten gitdi, yerine başka bir adam boldy. Daway, siz iziňize gaýdyň diýse de gaýdylmaýar. Çünkü Gurbanguly Berdimuhammedow inam ýok da. Mesela televizyona çıkarıp da aýtdy ki, televizyona çıkıp vatana gepletdi. Men halkym pensiýa çykdym, ýadydım, yerime palançy pulançy boldy prezident diýe. Ondan sonra sen öýüňe gaýtyp gitdiň. Ertesi gün çykdy da aýtdy ki, men işi goýjakdym, men prezidentlikden gitjekdim da, ýöne şu ýaşyrlar maňa haýyş etdi, ýene men gaýtyp geldim, gaýtyp geliberýär bu namyssız. Şoň üçin izin aýtmaýan, çykdyňmy? Gurbanguly Berdimuhammedow işten gitdi. Ýalnys gaçyp gitdi. İmkany bolsa munyň diýerligine tutmak gerek, tutup kalmak gerek. Çünkü jena jogapkärligi çekmeli. Indi bu gaçyp gidýär belli be. Çünkü pulu var, mal mülki var. Gaçyp da gümün çekip gaçyp gidýär be. Çünkü gaçyp gidenden sonra onu getirip bolmaýar da o ýandan. Indi adam öldürüp gaçyp gitse, şu mitinge çıkanlara prikaz berip öldür diýip, bir kişi anany öldürtüp gaçyp gitse, ondan muny getirmek imkany var aňyrdan. Tutup gelme. Ýöne bu Gurbanguly bilýär ki, süppetede vertoýatdan menede gaçyp gidýär, muny getirip bilmeýän soň. İznak kalanlarım aytıp duruyor. Gurbanguly Berdimuhammedow milyar dolar oğurlap gitti dip, belki oğurlarım şunun üstüne yüklep koyuyor, bularım kutulmak yollarını ediyor. Şoň medeşde Gurbanguly Berdimuhammedow işten gideni bilenem, yerine taze prezident geldi diyelim, otursa da dağılıp gitmeli değil. Näme talap etmeli? Daşardaky kesip beren muhalefati aktivistleri, halky içeri aldırmak gerek. Mesela miting gitdi, Gurbanguly Berdimuhammedow işten çykdy ya gaçyp gitdi. Yerine özü Prohanoy problema testi bolýar. Wagtlança hökümet düzülýär da. Hökümet düzüldi. Aýtdy ki, men alyp barýas, biz alyp barýas diýdi bir adam. Sen aýdyn ki, görüň, bolupdyr, sen alyp bar, ýöne daşardaky muhalifatlar gaýtyp gelsin, aktivistler gaýtyp gelsin, jurnalistler emin erkin bolsun diýip srazy aýdyp, şu daşardaky
muhalifatdaki lider men diýenleri, hereketdäki diýen adamlaryň hemmesi gaýtyp gelmesi gerek hökümete. Şonu talap edýän. Ondan sonra hemme gaýtyp gelýär, içeri girýär. Ondan sonra assaýwaş halk näme dagap başlaýar öýle-öýlüne. Eger sen Gurbanuly Muhammed gaçyp gitdi, ya olmasa vazifasini terk etdi, taze prezident boldy diýse, taze prezidentim boldy, sizler öýlöňize gidip beriňiz. Men özüm bir ýan dowam etdirýän diýse, sen öýlöňe gidip kalsaň, taze gelen prezidentim şu Gurbanulyň ýakyn adamlar bolýar da, bu ýene muhalifata ruhsat bermeýär, ýene söz erkinligine ruhsat bermeýär, ýene gepleseň seni terörist, ekstremist diýip gamak goýbermekligi mümkin. Şoň üçin adamlar bir köçe çykdymy, Gurbanuly Muhammed gaçyp gitse de, ölüp kalsa da, işinden pensiya çıkıp gitse de durup şu wagtlança hökümet düzülüyor, partiyalar registrasiýa edilýär, daşardaky muhalifatda kesip beren şu opozisiýadagylar, liderlerin hemmeler içeri gaýtyp gelýär. Ondan sonra halk assaýwaş näme dagap başlaýar. Hemem şu içeride miting bolan mahalynda miting git başlady. Mesela erti miting göterilip gitdi halk, daşardaky haýsy döwletde bolsa bolsun mesela. Türkmenistan daşarysynda bolan, Türkiýede bolsun, Rossiýada, Amerikada daşarda kesip beren halk şu döwletiň nämesine prezidentine abraşan etmeligi toparlan. Bizi öýümüze, ýurdumuza goýup diýmesi gerek. Şonda mesela Türkiýedäki halk 2 milyon halk aýaklanyp biz öýümüze gitjek diýip Türkiýe prezidentine ya Rossiýa prezidentine talap goýuyor. Şey diýip sırazy ýurda gitmeleri gerek. Çünkü watanna hereket bolsa, watanna miting bolsa daşarda gezip bermeliler. Şonu bütün dünýäge düşündirmek gerek, bütün dünýäniň medialarına ama jurnalistlerini habarlandırmak gerek. Bütün dünyanın şu Türkmenistan'daki pasolstwalarına da haber berýär. Bular halkın arasına girip urşsuz, gansız inşallah Gurbanuly Muhammedowy indirmek ýollaryndan birisi şody. Şoň üçin halkym birinjilerden bolup bir niýet, alhamdulillah. Niýet edinki gansız, urşsuz demokratik ýol bilen näme Gurbanuly Muhammedowy işinden gidermek. Bu gowzat. Hemem özüňe ýakyn bolan agaýlaryňdan, dogan garnaşyňdan, ýegerlerinden başlayan, çağırıp toparlanıp başlayan. Ýediýatdan soň birinji öz agaýlaryny toparlap başlayan, ondan sonra hereket bolýar inşallah ýakynda. Bu boljak miting, Türkmenistana boljak miting elbetde ruhsat bermeýär. Buny hiç kime aýtmazdan, bildirmezden inşallah çykylýar. Ýakynda inşallah şu herekete hereket, Türkmenistana boljak herekete ýene hem gowy edip düşündirip aýdys. İnşallah ýakynda kime telefon etmeli, kimden habar almaly hakynda hem telefon nomerleri zatlary inşallah aýdys. İnşallah. Şoň üçin şu liderler bilen hem şu opozisiýa bilen hem özüňiz habara geçiň, siýaza geçiň, düşündüriň mende falan adam bar, mende 1000 adam bar, mende 2000 adam bar, mende 1 adam bar, mende 2 adam bar diýip hem telefon etip inşallah aýdarsyňızlar. Düşündirip bilen bolsam, gysga bolsa da şu sada dili bilen inşallah düşündirip berdim. Ýene hem aýdys inşallah. Rabbil alamin jumaňyz mübarek bolsun. İnşallah cuma namazyny hem dua edin. Türkmenistanda inşallah täze özümüziň milletimizden bolan, öz dinimizden bolan halal prezidentini inşallah saýlýas. Bu dünýede, gysga dünýede emin erkin ýaşap geçes. Assalamu alaykum we rahmatullahi we berekatuhu.